Well, now really, when we go back then to falling in love and say it's crazy, falling, you see, we don't say rising into love. There is in it the idea of the fall. Yok, men ütkemen. Aslında hissat bolmaz biraz ütkesem. Adamlarga tügürüye haykatı gürlesin. Adamlarga şokörüye sıylığı bilen gürlesin. Tapalar dost, atma üstüme çege dost. Yok, yanlış fikir etme dost. Bizen dägem dost. Şol dost sözün has öğrenişte kuluğuma. Bilem belki doğru şöyle. Dostu ölüp durunca dikmeli heykel. Dingen sen söyleýäňeje ejizli ýagdaýymda bul bolmasa peýda ýok abyryňda. Emmek kişiden güden soň iziňe çağırjak ýok. Daş döwürüň durşuna ýalan çynam ýok.